Hormatly adamlar! Häzir size Kakajan Aşyrowyň Sen söýseň meni atly spektaklynyň teatrdan göçürmesini eşitdirýäris. Hormatly tomaşaçylar, biz şu gün Täze döwrüň teatry atly gepleşigimizi Türkmen milli ýaşlar teatrynyň sahnasyndan alyp görkezmekçi. Türkmen milli ýaşlar teatry Agahan Durdyýewiň eserine erkin fantaziýa hökmünde goýlan Sen söýseň meni atly spektaklyny size hödürleýär. Tomaşa başlamazdan öňürti men size şu spektakl barada bir gysgajyk maglumat beresim gelýär. Öňde-de bir danalaň biri Adamzat öz geçmişi bilen iki gezek hoşlaşýar diýipdir. Biz birinji gezek öz geçmişimiz bilen tragiki ýagdaýda, ýagny pajygaly ýagdaýda, ahy-nala çekip, dady-perýat edip, ymgyr giden bir hasrat içinde öz geçmişimiz bilen hoşlaşýarys. Ikinji gezek ara biraz wagt düşensoň, ýaňky geçmişimiz bilen eýýäm biz başga ýagdaýda, komediýa ýagdaýynda, ýagny gülki kinaýa bilen, şatlyk teýene bilen, hiç hili ahy-nala ýok, gözýaş ýok, dady-perýadam edemzok, şeýdip biz ikinji gezek hoşlaşýarys. Ine, şu günki görjek spektaklyňyz Sen söýseň meni spektaklynda-da biz öz geçmişimiz bilen ikinji gezek hoşlaşýarys. Spektakly döredenler biziň düýnki günümize eýýäm şu günki günüň nukdaýnazaryndan, ýagny Garaşsyzlyk döwrüniň nukdaýnazaryndan seredip tomaşa edýär. Ana, şoň üçinem biziň öňräkki, ýagny türkmeniň başynda bolup geçen bir agyr, pajygaly wakalaň bir hili iniňi jümşüldedäýjek, depe saçyňy üýşüräýjek wakalara şu günki günde sahnada tomaşa edemizde, Biz birhili bialaç ýylgyranymyzy duýman galýas. Häzir spektakl başlanar, men bolsa size maýda-çüýde ähli aladalaryňyzy biraz gapdala goýup, şu spektakla tomaşa etmegi örän maslahat berýän. Näme boldy Bally? Garabas öýdýän seni. Ussaga? Garabas öýdýän seni. Bally. Gel ha şunda bir käse sowujak çaý bar. Owsany. Aman Allah. Bally näme boldy? Ana Parparjan, dostum, bäräk düş otur. A geçäýsene bärde. Bolýa, bolýa. Meň örän dostum. Meň halys dostum. Gygylatma. Meň juda dostum. Gygylatma. Gygylatmaňda bolmaýarmy şuny? Nasıl gygyladan bolýar? Ha, Anna Parparjan. Jümmi doklakjan. Men ýene düýşümde Biržany görüpdirin. Aý, bally, ýene şo gürrüň. Parpar, hakyt düýşümde köprüň üstünde jüpbän durup aýdyşyk aýdýarmyş. Ha. Biržana ýap boýnunda duran oglan, okuny ýaýyny guran oglan, bilezigimi alan oglan, alan bolsaň bersene oglan, beräý-dä oglan, beýtmese oglan diýen. Menem, a-how, ýap boýnunda duranym ýok, okuny ýaýyny guranym ýok, bilezigiňi alanym ýok, alan bersin bilezigiňi diýemkäm diýen. Nere? Bütin obaň adamlaram Birijanyň tarapynda. Ýok ussa, alan bolsaň ber bilezigi, çykar bilezigi diýip, meň daşymdan aýrylyşýarlar. Iň erbedi, iň beteri. Ogluň gutjak. El tüpeňini şu ýazzy maňlaýymdan atar diýip, döwdüm üstüme döwläp dur eşekçe atar. Ine ballym, şunyň gowulygyň alamaty däl. Anna Parpajan, Jümmi Doklakjan, meň dostum. Birijany almasyn. Meňki bolmaýar. Aý, ballym. Men çyn aşyk men. Şu Birijany almasam men dälirän men. Biržan çaldy. Haýsy? Aç gujagyňy bas bagryňa ony. Haýsy diýýäň? Çal. Daglar başy duman-duman ýel gelýär-le Bibijan. Aç gujagyňy gyt bagryňa tow alýar-la Bibijan. Içen suwuň dodagyň deý bal bolýar-la Bibijan. Birijana, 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 Birijana. Hä? Yzyna aýtma. Ynha şu däri oňa dälirejek goýber. Wallym, seň kelläň nirde? Aklyň nirde, aňyň nirde seň? Eger sen baýany kowup, başga bir gyz alaýsaň, sowet hökümeti bilýärmi sen näder? Hä? Ýa senem meň ýaly aýagyňy sallap gitjek bolýaň güm giden? Baýanym bilen hat-petekleşip, däpi boýunça aýrylyşsam, Bibijanymam özi maňa gelmäge razy bolsa, sebet hökümeti maňa hiç zadam diýmez. Eý, ballym, o gyzyň özi saňa gelmäge razymyşmy? Razymyşmy diýýän. Wiý, razy etmelilermi şuny? Ine-de. Razy bolmalylarmy şuny? Eý, ballym, eger sen bir hokga çykarsaň, hökman menden görerler. Anna Tartar öwrülipdir diýerler. Ozalam bir O näme üçin? Dakdyr çekge, dakdyr çekge, dakdyr çekge! Murça, bärik geç. Süýş agyrrak, bu tarapa süýş. Jüpbän dur! Ýer-how, meň güýçli pioner oglum Guçja. Bu näme muşşuja gyzyma o gyzyl galstugyňy dakdyrmaýarsyň? Jogap ber! Şu boýnuň bezi towlan ýaly edäýmäýin ürden! Galstugymy alansoň soň aglap yzyna berenok-how. Pohuňy epseň, çykar galstugy! Kaka, galstugyma degme! Galstugy ber diýýän! Galstugyma degme, kaka! Çykar galstugy! Boýnumdaky gyzyl ýalyk işçi daýhan gandyr. Biziň barýan ýolumyz kommunizm ýoludyr. Aý, sür, sen aýdýan. Eý, Kaka, bally! galstugyma... Bally! Atar, men galstugy söwen däldirin. Men ogluma kaýan. Kaka, galstugyma degme! Galstugyma degme, kaka! Bally! Galstugyma degme! Amma şu zamandan takyp koy. Helal. Helal. Çümükledi. Çumkladı mı? Çumkladı mı? He, çümkledi, kaka! Eý, bally, bolýar. Bolýar. Kaka. Canım benim. Hı. Boýnumdaky gyzyl ýalyk işçi daýhan gandyr. Biziň barýan ýolumyz kommunizm ýoludyr. Tüweleme tüweleme bir bir gyzym. Hadi ýesene kömek et. Çaý paý boldy. Helal tar tar. Haw. Şu boýnuny etli daňdan bir hili üýtgä berýär. Şeýle bolaýar aý ballym. Hany Papajan. Haw. Jümmi doklakjan. Men örän dostum. Men Haý. Par par. Par, par. Oň bolup durşuna seni. Oça. Näme? Bolduňmy? Bolup barýan. Aý, utanaňakmy oglum? Bolýar-da kaka, näme bolup dur-a, hiç zat bolanok-a. Çommary jürledäýende bolanokmy? Ýok. Mekdepde molla öwredenok, eliräk guşuň, beliräk guşuň diýip. Aý, haýatyň düýbünden. Näme gyzyňy galstugymy alyp berýäň? Aý, men diýip. Ýa, işe galmy, biziň barýan ýolumyz, kommunizm ýoludyr. Özem mekdepde birinji dort meni. Aý, bolýar, aý, bally. Anna Parpajan, Jümmi Doklakjan. Meň örän dostum. Meň halys dostum. Meň juda dostum. Biržany almasam meňki bolmaýar. Aý, bally. Men çyn aşyk men. Biržany almasam men dälirän men. Daglar başy duman duman Ýel gelýän-eý Bibijan. Jümmüz oklukça. Inim. Men seň Warak aňkar diýýäniňi şu gül päpet bejerip berdim. Äý, ballym, aňkar diýen näl-ow, akkordeon. Aý, türkmençede aňkar diýen bor-da-how. Jümmi, şu Bibijanam meň toýum sowda, onsoň gidäý-how semenlige senem. Aý, toýum bar-aý, ussa aga, ýasym bar. Aý, aý, Jümmi, beý diýme-how, aýyp bor, aýyp bor. Köp garaşmaly bolmarsyň. Eýlemi? Bu aýalym bilen şatyr-şutur aýryşsam, Bibijanym şart-şurt göwnetse, toýuň sähedini alybermeli bolýan sen. Äý, ballym, sen şu biredni pikiriňden el çek-eý. Hökman bir zadyň üstünden barýaň sen indi. Öňem-ä Bally molla diýseler çyn mollasy öýdüp, tas gözüňizi birden açypdylar. Haraşo şda öýüňden ulik tapylmady. Alaýt, Anna Tartar, munça ors sözi nirden öwrendiň-aý? Türmede öwrendim. Hawa, türmede öwrendim. O taýda orsçany gaty basym öwredýärler. Senem sap orsça gürläp otursyň gelmeýän bolsa, gaty düzüwlije bol wally. Gaty düzüwlije bol-a. Aýalyň gelýär-eý. Ho-ho. Eý! Öwrama, çaý suw bermeli etiň ýokmy seň? Salowmaleýkim. Ha? Ýa indi bir çäýnek, bir käse çaýy seniň arza bererlermi? Ha? Näme indi? Näme, näme gözüňi alardan bolýaň? Näme siltendirän bolýaň? Ertirden bäri bir çäýnek çaý berjek, berjekme, berjekmi? Näme çaşan çişen bolýaň? Ataň öldümi, eneň öldümi? Bir çäýnek çaý berjekme, berjekme. Adamlar puluny gyrdylar. Çaý getir, hany çaşan çaý ber diýýär. Geý, geý, gaňyrma ha, barmagymy döwdüre walla. Näme hoşlan bolýaň? Näme siltendirän? Ýok, ýok, hoşlan bolýaň. Ertirden bäri bir çäýnek çaý berjekme. Hoş, hoş. Eý, Bally! Ballym, po-moýemu seň özüň haşyllaýaň-ow. Gowy-laý. Gül ýaly maşgalaň bar, alyndan hem iki sany çagaň bar ary. Iki diýme, Tartar, iki diýme. Olaň biri Pene. Onsoňam, eger sen bir hokga çykarsaň, hökman menden görerler. Anna Tartar öwredipdir diýerler. Ozalam bir men ýaman asla bilýäň ary. Obamyzda menden köp oturyp gelen adam ýok. Üç ýyl oturyp gelen adam-a, bilýäň-ä. Aý, oturyp geldim, oturyp geldim diýip kese ýykdyň-aý. Kim saňa otur diýdi-aý? Kim saňa sebet söhbetini traktora sög diýdi? A traktora sögmezler. Häý, mugallym. Traktora sögülen däldir. Sebetler hökümetiniň traktora sögülen däldir. Men diňe öz zamyşanymy aýtdym. Başga zat hem gerek. Ana dostum Jaýtam gelýär. Başga Jaýty. Jaýty. Jümle doktor jan. Anna Paparjan. Dostum we inim. Siz daş çykyp bir gidöw düz düým oýnaň. Näme? Daş çykyp diýen düz düým oýnaýyň diýen. Äý, ballym, düýä münüp pata bokjak bolmagyn. Sen bizden hiç hili çykyr ediň bolmaly däl. Şoň üçin biz bärde galýas. Otur Jümmi. Otur tertip bul oturyň ho. Bolýa. Otur Jümmi. Amanlysyňyz aman esen. Aman Zaýtul aman sagmy? Zaýtul han bu täze gazetden topmakdan zat ýokmy? Sen entek geçen aý kalan gazediňi bir ber. Bolýar, okap gutaramok how. Zaýty. Ä? Gördüňmi? Ha gördüm. Ha niçik onsoň? Olaň ýanynda aýdaýynmy gyýw? Aýdyber. Olar meň kim söýýänimi eýýäm bilýärler. Aýt. Aýdyber, aýdyber kimi söýýänini bilýär. Ussa aga. Hawa. Şu hakyt bar-a, Şu bir aý ýaly owadan, saçlary dagyn guşaklygyna ýetip duran üýtgeşik bir maşgala eken dagy. Ana, ana, gördüň gerek? Ogulbikäň gulagyna pyşyrdap soradym. A gyz, bu gyz kim-ä diýdim. Olam meň gulagyma pyşyrdap, täze başlygymyz Adam Bijan diýdi. Bolsa-da, Zaýty, Zaýty dur. Ussa aga, şu hakyt bar, alla näme bir artykmaç bir maşgala eken dagy. Hä, oturyp durşuny dagyn görseň, şu hakyt oba gyzlaň birnäçesinden tertipli dagy. Hana. Hä. Jikde manyňlaý. Jikde manyňlaý seni ho. Borly yzyny diňlesene ussa aga. Özem bar, aýallar bilen üýşüp, tamynam urup gaýtdyk. Nämämiň bolsun öz Mekgede göwnüm, Etýa bolsun, ýük bolsun öz Mekgede göwnüm. Eý! Jümmi! Şu Mekgäň edil közi gorsa. Mekgede bolsun. Ussaga, içersi dagy bir arassa, bir arassa, şu tüf edip tüýkürer ýaly däldi. Gözel ýaly. Gyw, özem bar-a ussaga, ynanmarsyň, hakyt obamyzda birinji görellili tam. Men-ä obada entek on ýaly tam gören däldim. Wah, şo-da, wah, şeýle-de ajaýyp. Ussaga, tamynda hakyt kerewatam bar eken-dä, gyw. Aý, ýog-a. Hä, özem demirden. Aý, arlamasana, ajaýyp. Arlamasana diýýär. Gyw, üstüne oturýaň ol bar-a, şu bir jyk, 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 jyk. Aý, aý, Jaýtygül nädýäň? Aý, utanaňokmy, aý, Jaýtygül? Aý, goýsana, aý, Jaýtygül, nädýäň? Ussaga diýýän, şu bijandan sen alaýsaň, sende arman galmaýar. Näme bolupdyr? Ýene-de başlygyň adam çöküdi boşapdyr. Haýsy? O rekord diýýäni. Rekord diýýäni? Goý boşaryn. Men oňa täzeden bir zynjyr ýasap bereýin. Şu gaýdyp boşamaz ýaly bolar. Gaýdyp boşamaz ýaly. Ussa aga, Hä? sen o Bibijany haçan nirde görüp ýörsüň, ä? Wah, jaýty. Hä? Operatiwe baramda gördüm. Ana, ana. Ine görsem, bir eýjejik gurjak ýatjak, bir päkize, bir alla näme maşgala. Hawa, hawa. Özem şäherli gyz. Hawa. Artelimize başlyk bolup gelipdir. Hawa. Şu gördüm-de gowşaýdym. Ana, ana. Şu elimdäki kagyza dolanyp birkile mampadan bar. Bir pytrak boldy. Gyý, barymy? Hawa. Hep bolmandyr ola. Derrew öz parçalaýşymy edip, operatiwçi Mykgydan soradym. Bujujyz kejimiziň gyzyjy diýdim. Itine zynjyr ýasap beremsoň, meň parçalaýşymy belet-de zaňňar. Şu derrew Bujujyz bijiziň hajaljy atartyjelijimijizijiň bajakçyjyzy diýdi. Menem häjä, häjä, şüjä bojaldy-jow diýdim. Ajadajy kejimizim diýdim. Ajadajy bijibi jibi jan diýdi. Bibijan diýdi-de. Aky, a Bibijan bolsa Bibijan bordy. Bibijan eken maý. Ana şony bilip galdym. Erbet söýäýen ekeni. Heý diýýär. Şondan bärem günde gije düýşüme girýär. Gördüňmi tartar? Köprüň üstünde durup aýdyş aýdýarmyş. O iki gezek tabardyr. Geçýän ýol alyp salamşam aýtdym. A düýnden bardyr. Täzeje derjeniň bärden baty sürüp baraga şu bärden şu jik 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 edip tormoz berdim-de zras diýip şalyp geçen. Zras jik edip zras diýilmiş. Hap bolaýypdyr-da. Tüýs bolaýypdyr. Zaýty. Zaýty. Şu Bibijany almasam, şu meňki bolmaýmasa. Zaýty, men çyn aşyk men. Şu Bibijany almasam, men däliräýmeli. Goýsana goý. Bibijany almasam, men däliräýmeli. Goýsana goý. O näme? Zaýty. Zaýtu. Şu Bibijany maňa özüň gaçyryp ber. Näme? Dur, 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 dur. Annaguly! Hawa. Şu goşun gullugynda gulluk edişiň barada ýene bir gezejik gürrüň beräý-dä. Aý, Bibijan, ýöne gürrüň berýäň ony birhili öwünýän ýaly bolýaň-how. Waý, a sen öwünmänjik gürrüň beräý. Öwünmän gürrüň berýäňem ony öwünýän ýaly bolýaň-ow. Şeýlemi ýa? Hawa. Hä, nämä gülýäň? Aý, hiç-le. Hiç zada-da bir gülüp bolmaý. Annaguly. Hä? Seň ho maşyn-maşyn bar-a. Hawa. Ýaman gowy aýdýa-da şo. Duranja bir gudratlaýyn. Gudrat dä-how ol. Hä? Ol-a tehnika. Şeýlemi? Waý. Annaguly, şo maşyn-maşyňy näme üçin sen biziň halar-terimize düýn getirip diňletmediň-aý? Wiý, Bibijan, şoň iňňesi söwüldimi, näme bir priçina tapdy şo. Şeýlemi? Indi şony ertir şähere gidip bejerdip geläýmesem. Waý, Şähere äkidip näme etjek sen ony? Hä. Sen ho obamyzdaky Bally ussa bar-a? Haýsy? Wiý, ho, öwünjeň Bally daýymy? Hawa-la. Şoňa eltip bejer. Gaty ökde ussa diýýärler oňa. Özem kolhozymyzyň traktorynam bejeräýipmiş-ä ol. Hä, şeýdäýerin ony. Şeýdende. Ýap boýunda duran oglan, okuny ýaýyp duran oglan. Ýap boýunda duran oglan, okuny ýaýyp duran oglan. Biledigimi alan oglan, alan bolsaň gelen oglan. Biledigimi alan oglan, alan bolsaň gelen oglan. Ýap boýunda duranam ýok, Okun ýaýyn guranam ýok. Ýap boýunda duranam ýok, Okun ýaýyn guranam ýok. Bilezigiňi alanym ýok, Alan bersin bilezigiňi. Bilezigiňi alanym ýok, Alan bersin bilezigiňi. Başgada balyk bolaýyn, Almaly naryň bolaýyn. Başgada balyk bolaýyn, Almaly naryň bolaýyn. Sözüm saňa ýar bolaýyn, Alan bolsaň gelen oglan. El saňa ýar bolaýyn, Alan bolsaň gelen oglan. Toba-toba-eý! Men-ä ol ýaly işi başarmaýan-eý! Aý, ýöne başarjaga salgy bereýin-eý. Kim ol? Apbak Katysyň aýaly. Eý, Bally! Kim, kim? Waý-eý, ho Apbak Katysyň aýaly-da. Ynamyň güýçlümi? Gyw, güýçli welin, ýöne. Aý, ýöneňem? Aý, şu diliniň eýesi däl-le-kä. Ýo, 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 Jaýty, bolmaýar, bolmaýar, o Jaýty. Jaýty, özüň gaýrat edäýsene-ow. Waý-eý, ussa. Bolýar-aý, Jaýty. Waý-eý. Jaýty, şu Bibijany maňa gaçyryp berseň, Sylag-serpaýyňy ýetirerin. Oň üstesine-de, ömrüň ötünçä nagt puluň menden jar. Ýene näme bolup dur? O Mykgyn kooperatiwine mampaza gelipdir. Näme? Mykgyn kooperatiwine mampaza gelipdir. Mampaza gelipdir. Ussada, sen geçen saparyň mampaza paýyndan Waý Jaýty, Jaýty, Jaýtygül. Waý ussa. Indiki gezek öz mampaza paýymam saňa bereýin, ho Jaýty. Jaýty, şu Bibijany maňa gaçyryp berseň, sylag-serpaýyňy ýetirerin. Oň üstesine ömrüň ötünçä nagt puluň menden, ho Jaýty. Ussa-ga, ol-a şeýledir welin gyýw. Sen bir öýlenen adam. Hawa. Aýalyň bar, iki sany çagaň bar. Özüňem sakgally sarmyklar, bar diýip. Bolsun. Bolubersin. Aýal bilen oňşamok. Aýrylyşyp ýör. Jynymyz jyňkyşmaýar. Eý, Bally. Çaga çuwalaňam bir zada saklanmysyň. Özüňem Jaýtygül. Şu günden şeýläk şäherliler ýaly Pasonny geýinjek. Geçen bazar ýalpyldap duran kostum jalbar alyndyma. O näme gyz? Ä? Ussa aga? Bally. Hä? Gapy kakylýar-eý. Hawa, kakylýar, kakylýar-da gapy boldy, kakylmaly bor. Muňa. Hä? Ablawa diýerler. Ömür. Tartar. Basdy diýerler muňa. Aý tartar. Seň baýalyň kowup, başga bir gyz aljak bolýanyň barada habar eýýäm degişli guramalar synalyp durupdyr. Bu Tarkyllydan üç ýyl türmäňe gitse gelýär. Ýör aý tartar. Hä, täzeden öýlenseň gelýär, hä? Tartar. Bijan alan gelýär, hä? Ol ýör aý tartar. Annamjan. Ha? Eýýäm daşymyz gabarypdyr. Stanowis! Stanowis! Smirna! Tartar şu kolhozyň birinji traktorydy. Traktor üçin üç ýyl oturyp geldim. Häzir rebil taslaýarşan. Rebil til bollugym kolhoz başlygy maňa täze traktor bermäge söz berdi. Bärik bolsa Bally ussa bir ters ýola düşäýmesin diýip haýçy diýmäge geldim. Bally. Essalawmaleýkim we waleýkim ýoldaş Kemendir. Men Egriýabyň zarpçy ussasy. Adym Bally. Atamyň ady Molla. Bally Mollaýewiç Mollaýew hem diýýärler käwagt maňa. Hawa, hawa. Agzybir maşgalamyzyň arasynda ullakan ymgyr abraýdan peýdalanýaryn. Bütin maşgalamyz bolup päk zähmetden soň medet, medeniýetli dynç almanyň hiç zatça göremzok. Hawa, oglum mekdepde hutça, mekdepde birinji zor pener. Moşşuja gyzymam gije-gündiz pener bolmak aladasynda. Hawa, bi obamyzyň ilkinji poçtalýony Jaýtygül. Birinji. Waý, dogan-eý! Bu ýaşdan soň türme diýme görä, dogan-eý! Jaýty, Jaýty, goý aglama. Aglamany bolsa üýşüp bile aglasy aglama Jaýty. Bi jümmüzokda sen endigiň toý ýagşysy geçmeýär. Warak aňkardýany döwlüpdi. Gülsähet bejerip berdim. Ýedinem garaldýar. Jümmüşat! Ýagdaýymyz şeýle erbetmi? Ow, Bally daýy, bu men how, Annaguly men. Oraz agaň ogly. Kim, kim? Haýsy Annaguly, haýsy Oraz agaň ogly aýtdy? Waý, gyýw, sen şol Annaguly sölpä ädäpsiň. Hawa, gullugy öýtmäkäm şeý diýýärler. Annaguly! Gorkuzmaý. Aý Annaguly, aý ýüregimizi aýardyň. Aý tüweleme, tüweleme. Haw, goý eline sütün görsem, şu arkamy şäber ýa men. Aý tüweleme. Üç ýyl oturyp geldi diýmese ullakan eden zadymyzam ýok ýöne harby görsek ýaýdanyp ýörer-ä boldy baý. Ýene NKWD-den geläýdiler. Ýok ony bile. Alaý goşun gullugymy nädäýipdir-aý. Hor Annagül sölpi materialdan Kim başga da mezhep Aý, tüweleme. Hany güýç çagalyň göreli. Oho. Ana akgaram güýji bar. Aý. Annagül han bi irläpsiň ho inim. Aý, Bally daýy şu patefonynyň iňňesi durmajak bolýar. Nämesi? Iňňesi. Neme iňňesi bar şu kartyň üstünde bu edip goýýar. Hawa, hawa, hawa. Indi şony sen ussa aýtmaly, ha? Indi ussa bilýänler dur şony. Hawa. Hawa. Aý, onam görkezäýmik getirdim Eý, Bally daýy. görkezmeli ussa, hökman görkezmeli. Ussa berdiň eliň çekipdir. Hökman görkezäýmeli. Hawa. O halar senler gelin-gyzlar bar-a. Hä. Şolar maşyn başdyrlar gelýämişler. Be! Bu halar telläp gelin gyzlaň sende maşyn bar şu adam nirden bilýärler. Ha? Bibijan aýdypdyr. O Bibijan sende maşyn maşyn bardygyny nirden bilýär? Ha? Men aýtdym. Men aýtdym. Bibijan öýe gelip diňlänmi? Ýeke özümi. Ýok how Bally daýy beh. Ejem, jigilem, dagam hemmäm üýşüp bile diňledik üýşüp. Üýşüp, üýşüp diňläpdirler. Ana görüp kanalyňda. Hä, iň ýeri. Hany üýşüp diňlän bolsa. Beh. Ana sökany. Açyşdyr ha. Tagy maňa seret. Hiç tegelejik. Jaýty, jaýty, elleme, elleme jaýty. Şu tehnikadan başyň çykmar merdeme. Hawa. Seň gazedyň dokadym edýär. Hawa. Obada ýaşaýan tehnikany öwrenmeli. Iňňedi. Iňňedi. Ha iňňedi ol. Aý şeýleräk däsi hawa. Iňňedi. Hany şelpejiňi sakla bakaly. Getir baba. Iňňedi häzir. Näme boldy? Eýwa. Aý şuň iňňesinde priçini ýok-ow şuň. Ha şu başga ýerlerem bir göreýin. Görsene Bally daýy gaýrat. Hany müsünejiň bäri gel. Ah, muň membrana harap bolupdyr. Nämesi? Membranasy diýýän, membranasy. Bu näme kagyz? Ana muny şeýdişdirip, munam şeýderis welin gül käse bolar. Ana bakyň. Ine. Şeýdişdiräýmeli-dä muny. Hany göreli. Jorj bize. Ýok, Ballymjan, bize däl, bize. A menem bize diýende. Bize. A menem bize diýip durun-a, how. How. A men näme size diýýän. Bolýa, bolýa, biz bize diýmeli ýöne, bize däl. Taşlap goýsana bi. Bolsun. Hawa. Karman. Ýok, Ballymjan, karman däl, karmen. Karmen. Aý, tapawudy näme aýtsaň tartar. Ýok, Zaýty. Karman başga zat bolýar. Zaýty. Tartar oturyp gelseň bilýär-ow. Ylalaşaýyň. Ynha, muny häzir men şeýdişdirip, ine, şu goýup, şu içegesinem burram-burram-burram edip, şu aýlap, towlap, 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 sypdyryp goýberseň welin, saz çalar durar. Amanmysyňyz, aman esenjemisiňiz gelinler we gyzlar? Aňyrkyja gelin. Waý. Sizem amanmy? Oho, tüweleme, tüweleme Raisa Ýemşikowna. Sizem asyl bärde ekeniňiz. Zdrastwuýte. Zdrasti, Baldusna, zdrasti. Medisinadan boş wagtym podrugalarym maňa haly dokamany öwredýärler. Beýlemi? Alaý, walla Araý hemişekini örän gowşy. Şu siziň obamyza pyrşa bolanyňyz bäri şu trahoma keseli mala-mala-mala-mala assa-assa gidiberdi aýt walla diýýän. Spasiba, Baldusna, spasiba, bolşoýe spasiba. Siz türkmençe gürläberiň. Men türkmençe gowy düşünýän. Şeýlemi? Oçur, haraşo Rahim şekili. Ussanyň basyl siznedigiňe. Edil özi gelin, edil özi. Ussa geleweriň, geleweriň-de geçeweriň. A geläýen bir gelin, elbetde geçmeli bolsa geçäýerdem gelin. Eli gepuz ussaga diýýän. Hawa. Şu alpinimize dagy gelmelidirem öýdeňzok-da. Şu käte gelip synnymy çalyp berenden-ä geçen, ýöne gelip arga diýseň-de göwnümiz gitjek-ä ussaga. Wah, gelin, menem bir siz ýaly iş adam-da. Bir hiç işden sypynyp bilmeýärin. Bir hünärimi beter zor görýärlermi, nämemi? Bu daş-töwerekdäki obalaryň ilatlary, hatda Amanýapdan bärdäki obalaryň ilatlary meniň ussahanamdan çykmaýarlar. Ussa ony bejerip ber-de, ussa muny bejerip ber, ussa ony oňarsana, ussa muny oňar diýip, ussa sazyny bejer, ha, ony baran diýşip. Şu amatly demirini tapsam, bir çaklaňja aeroplan ýasap, uçubam biljek men gelinler. Siz edersiňiz, uçmaga siz edersiňiz. Wiý, gelinler, men size bir giden keser dagam getiräýerin. Ine, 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 ine. Alyň, ine, keser dagy geldi. Ýalaw ýaly dagy. Hawa, alyň gelinler. Aý, dur bolsun, kesgir bolsun. Ussa aga. Hawa. Bu neňiz nas geldi ýaly? Hawa. Başlygyň nas geldi. Patdy başlygyň nas geldi. Edil özi. Aý, naşap ber dedim, alnymda gaýdardym ýaňy ýolda. Patdy başlyk nas atmasyny obязательно taşlamaly. Hökman taşlaýmaly. Это не хорошо. Не хорошо diýip. Ussa aga diýeli. Hawa. Keser getirip gaty gowy edipsiň ussa aga. Şeýdip kömegiňizi ýetirip dursaňyz bizem siziň gatyryňyzy biljek. Wah, kömegimi ýetir-le, gelin, kömegimi ýetir-le. Ýaňy başlyk-da maňa şony diýdi. Ussa wagtal-wagtal artele baryp gelin-gyzlaň halyndan habar algyn. Döwük-ýenjik zatlaryňyzy bejerip bereweriň diýip, örän berk tabşyrdy maňa ýolda gelýärkäm. Patdy başlyk oçin prawilno tabşyrdy. At dogry aýdýaň, dogry aýdýaň. Wiý, Gelinler we gyzlar. Bi siziň başlygyňyz görünmeýär. Bibijanmy? Hawa, Bibijan Tyrryýewna. Ýaňyja prawleniýä gitdi ussag. Nirä? Prawleniýä. Prawleniýä? Hä. Aý, hawa-da. Ýolbaşçy adamda elbetde bir iş aladajygy çykandyr-da. Aý, hawa-da, başlyk adam. Ussaga diýýän-ä. Hawa, gelin. Şu sizden bir zat soraýsak aýyp bolaýarmyka ussa? Sora gelin, sora sora, sora gelin. Heý sorajak adam aýyp eýlek soň sorak goýberler ony. Ussa aga. Hawa. Şu obamyzda siz deň-duş kişiler-ä bir eýýäm garrap gitdiler ussa aga. Hawa hawa, ölenleri-de bar. Toba toba. Şu tüweleme siz-ä tersine barha ýaşarýaňyz. Aýalyňyz şeýle bakýamy ýa muň başga bir emmasy barmy, hä ussa aga? Gyzlar şoňa menem haýran galyp ýördüm dägi. A gyz, aýalyň şeýle bakýamy diýýäň boldy näme ussa aga oň öýlenesi. Alaý, gelinleri nädişdirýärsiňiz aý walla. Edil şujagaz minutda, şujagaz pursatda men size näme jogap bergenmikäm? Aý, Öýlenip bir o diýen bir häk artykmaç o kän eýle bir öýlenen-ä däl men. Hawa. Ýöne şu çalarak öýlenibräk etdiň bir aý bir onçakly beter ol öýlenmedigräk kişi-dä men gelin. Toba toba. Öýlenmekligiňem bir çalarak etdiň beterräk etdiň. Çalarak öýlenen diýýäňiz ol ussaga siziň aýalyňyzam çagalaňyzam namşa. Wiý-hä! Wiý-hä! Omy? Hä. Hawa-aý. Şu öýden girip-çykyp duran biri-hä bar özi. Şeý diýiň ussa aga, şeý diýiň. O birdir-ikidir uşajyk çaga-çuga-da bolsa bardyr, gelinler. Onsuz bolmaýar. O näme gülýär? Näme gelin gülýärsiň? Näme-aýt gelinler? Hä, bärde syrtyny açan barmaý? Menmi? Oho! Oho! Ay, tas masgara Ay gülüşmekden aýyrmadym o. Ay tüweleme. Wah, Raýsa ýemşegim. Bu mykgy itedenmi şuny? Ýaňy artire gelýärkäm, bilmän durkam arkamdan gelip af edip ýarypdy. Ä näbileýin men muny beýdip ýaraýjagyny. Men bu işi ertir goýmaýan. Häzir bir oka tabşyrýan. Ho, toraňňylykda gurruga süýrän bolup men. Itiň öldüren süýrä diýip duran. Men bu işi beýle ertir goýmaýan. Soň satarym ony. Bally, bir Sen ber dagda. Eşitýämiň? Itipdir-dä, how, tanaman ýarandyr şol, eşitýämiň, Bally? Näme? Tanaman ýarandyr şol. Tanaman ýarandyr şol. Tanaman ýarandyr. Hawa, tanaman ýarandyr. Näme boldy? It ýardy. Kimi ýardy? A meň arkam kim ýarar öýdýäň? Ýok. Ojagaz it hot tanap ýardy meni. Hot tanap. Öl! Ýyglatma. Mykgyňdy-da. Men bir şertleri goýmaýan. Häziriň özünde baryp prokat agsyp gaýdýan men ony. Bolýar-aý Bally, it bilen deň bolmaly, it itdir-dä, how. Deň bolma şoň bilen. Öý, ýyglatma. Goý indi. Bu gün meni ýardyň. Ertir meň täze alan aýalym ýarsa nätjek? Beýtme-de baryp eýesine aýdaý onda şony. O-ow, eýesi idil adam bolýarsa it şeýdermi diý. Men ony diý, häziriň özünde baryp prokat asyrýan men. Bally, onda-da Näme bir mundan ýaşatma. Bally, bolanok. Bolýar häziriň özünde. ha. Güý, näme boldy? Gündiziň günortany galmagyň näme? Näme boldy, näme boldy? Begen, keşelle kak. Mykgyň iti ýardy meni. Näme? Waý, dişinem geçirdimi? Dişinem Wah, dişini geçiren bolsa müň esse gowy bardy. A seredäňmi? Ana! Wah, ýyrtdy bar, ýyrtdy. Kaka jiltýäň ýyrtylypdyr. Wah, ýyrtyldy ogul. Kaka balany ýyrtypsyň. Waý bo, kaka bu taý nädäýipsiň-aý? Merel edipsiň, zäher etdiň, ýetişsek ataly. Bolýar-aý Bally. Aý! Bolýar-aý. Çagalaň bilen deň bolýar-aý. Be, bolşuň nätüýsli? Itiň ýaranyny çagalaňdan görýäňmi? Bolmanda-da gören ýeriňde kaňkap ýörseň item ýarar, guşam. Sen asyl soňky günler çagalyňa-da, maňa-da jabjynmagyňy köpeltdiň-le. Seň asyl öz öýüňde ýaşama niýetiň ýog-a. Şu gowusyny tapsaň gidiber. Bir günem eglenme. Menem şu çagajyklaryny ekläp saklabilmesem kör bolaýyn. Bardyr-a-ha! Galmagalyňy azalt-da barma, çal şyryç balak köýnek getir. Çal şyryç balak köýnegiňi indiki aljagyň getirsin. Menden-ä saňa indi balagam ýok, köýnegem. Sen how, heleý, taýagy iýen, gaty gitme sen. Ýoý. O sen men hakda Aýal aljak bolýa diýip kimden eşitdiň? Töhmet atma heleý maňa! Kimden eşitdim näme? Ertiriň özünde meň aýrylyşan hatym ber. Sen köpden bäri içeriňi çaýkajak bolup ýördüň. Ahyr arzuwyňa ýetdiň sen. Meň aýrylyşan hatym berde nirä gitseň şoňa. Ýok heleý! Sen maňa aýt, kimden eşitip berdi ol ýaly biderek bolgusyz gürrüňleri? Ilden eşitdim. Kimden? Ilden. Iller pohny iýen bolsa nätjek? Sen hol halar teline başlyk bolup gelen gyz bar-a, ana şony aljak bolýarmyşyň. A bar al, maňa näme wepa berdiň, sen oňa wepa berer ýaly. Eý, sen-eý, heleý-eý, eşidýäňmi-eý? Eşitdiňmi-eý? Menden örän ägä bolgun sen heleý! Bar git gel, ogul, Goýber köňül! Git gel. Goýber! Git gel, bar, bar git. At atýan bolsaň, Fiodor! Fiodor? Fiodor! Kim Fiodor? Sen Fiodor! Bally. Sen babaň Fiodor. Ey Bally, kelleni ýediň. Sen kakaň Fiodor. Ey Bally, Bally. Sen babaň Fiodor. Ey Bally. Atar, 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 Eger sen aýalyňa tazyň hökman menden görürer. Anna tartdan atdyryp dur diýen goýber. Goýber diýen. Bolýar, alsana. Goýber. Al şu tüfeňi seňki, al. Aljak. Al, bileý boldy. Aljak. Al seňki şol. Ni? Aýalyny gürrüňe geçýäs. Otur, otur. Jümmi senem otur. Bolýar, bolýar. Şaýat bolsuňyz. Sen oturma. Sen Züpbän dur! Tartar. Sen otur, sen öňem oturyp gelen ha, otur. Bolýar, bolýar. Kimden eşidip ýörsüň on ýaly biderek bollusyz gürrüňleri? A? A? Ha! Ýanjy ýagyň başynda Hajar aýtdy. Hajar! Hajar! Kim aýal Hajar seni? Ha, harazyň ýanyna akyl. Tursana. Bolýar, bolýar, bolýar. Sag. Ol Hajar diýlen aýal tanamasam ýaly hawa. Ol ýerden eşidip ýörkäne olar biderek bolgusyz gürrüňleri. Hudaý bersin barly. Ha? Oňa dotugdy sazanda ýaly Ogulnur aýdypdyr. Ogulnura-da ir bilen ojaryň heleýi Bessir aýdypdyr. Bessire-de sygryny sagyp otyrka Gandymyň aýaly Aman Täç aýdypdyr. Aman Täje-de daň bilen akgowurjy heleýi Gyýtja aýdypdyr. Gyýtja-da, Gyýtja! A nämä durduň? A sanaber, sanaber, sanaber! A Gyýtja kim aýdyp duransoň? Gyýtja-da, Gyýtja-da, Gyýtja-da! Molçat! Molçat! Gyýtja kim aýdyp ýörkäni ony ýaly biderek bolsuzyň. Bileňok. A gyýtja gyýtja kim aýdyp Bileňokmy şony? Bilemok şony. Sen bileňok. Bilemok şony. Bileňokmy şony? Bilemok, bilemok, bilemok şony. Jaýty aýdypdyr. Jaýty? Jaýtgül. A Jaýtgüle kim aýdyp duransoň? Bileňokmy şony? Bilemok şony. Waý sen bileňok. Bilemok şony. Waý sen bileňok. Bilemok, bilemok, bilemok şony. A bilmeýän bolsaň onda bilip goý. Sen aýdypsyň. Özüň aýdypsyň. Kim, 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 kim? Waý-eý, käkelän bolmasa ne, özüň aýdypsyň. Bibi jany maňa gaçyryp berseň sylagymy ýetermi? Biz adyma dogry, adyma dogry. Düzelmän geçen, men nätsemkäm, waý, waý, Alla. Ene, ene dostlar, Şu ýerde ähli ýalan gepleň üsti açyldy! Ähli ýalan gepleň! Ine, ine, özem masgara boldy-a! Eý, eý, heleý, o Jaýtygül diýilýäni alty aý bäri görmesem näme men? Alty aý bäri Waý, ussa aga, ussa aga, düýnki tabşyryklaryňy Alla näme edip berjaý senden. Bibi jany törüňde diýdi hasap edeý. Jaýty! Hä, näme boldy? Saňa näme boldy gyz? Guzaryp bolup durşuna bak, hä? Wah, sypatyň gursun-da seň sypaty uran, düzelmän eşekle sen. Waý, dogan-eý! Waý, öldürýän-eý! Waý, kömege-de görýän-eý! Waý, dogan-eý! Waý, dogan-eý! Waý, dogan-eý! Gitdimi? Waý, menem ötägdeýin, ussa aga. Zaýty! Hä? Dur! Waý, dur diýseň duraýmasam, durasym-a gelenok gyz. Dur diýýän! Waý, dur näme ýeriň-ä, hiç gidýän ýerim ýok. Şu git diýip itekläýseňem gitjekgä. Zaýty! Şumy seň diliňe bek bolşuň, jogap ber! Gepleme! Men senden soraýan, şumy diýýän, seň diýýän, hä, diliňe bek bolsun, jogap ber, gepleme, gepleme! Işler mazaly düzelinçä, hiç kime hiç zat aýtmaly däldir diýip, Ölüň sargydyny eden bolýan kim diýdi aýdy? Jogap ber! Maňa hiç zat gürledeňok-a, ussajyk! Haňkarma, şundanmy heleý? Waý, bolýa, bolýa, aglamaý, aglamok-a men. Gaýtam men-ä gülýän. Gapyl jaýdy! Ýa, gapyllam. Gapyl! Nädip Nädip beýdip bildiň? Eý, zalym heleý! Neneň diliňden sypdyrdyň? Şeýle uly syry ile paş eder ýaly, beýle näme zory çyradyň jaýda? Tartar, tüpeň bar. Tüpeň bar jaý. Tartar. Atar. Gaýty. Kim aýdany? Päk ýürekden boýun alsaň, atmaýyn. Ýene näme bolupdyr? Wallym şu gezeg-ä menem bilmedim. Setor agam bolup ylgawa çykypdyrlar. Eýlemi? Hawa. Gaýty. Hareketç. Zaýtul. Ýene bir gezek gaýtalap aýdýan. Kim aýdanyny päk ýürekden boýun alsaň, atmaýyn. Çök çüňküne. Tatar, sen otur. Jümmi senem otur. Bolýa, bolýa, bolýa. Ikiňem şaýat borsuň. Sen oturma! Sen jüpbän dur. Tartar, sen öňem oturyp gelen, otursana bar. Bolýa, bolýa, bolýa. Ussa jan, Bally jan. Atsaňam ynha men, öldürseňem ynha men. Ha! Hukugy meni atyp goýber. Yzyňa et, çek, yzyňa et. Bir peýda bar diýip. Yzyňa et diýýän. Ana şonda bar-a bärden çykyp gidemde. Hiç öýe aýagym çekmedi-dä meň ussa. Ha. A niýetim-ä öýe tarap şu artyp aýaklam bolsa başga ýana barýa dagy. Ha, ha. Ilk-ä peleň aýalyny uruşdy. Oňa hiç zat aýdan däldir. Şu gitdejik özünden sorap geläýip. Ha. Soň başyny üç aýaly birden uruşdy. Şu üçüsi üç ýerden näme diýen bolsa aýdaýsana diýip çekeläp etimi iýip barýarlar. Meniň aýdasym gelýär ol. Ýöne eger-eger barmysyňyzam diýemok. Ölüp çykypandyr diýip. Soň permäň ýoluna ýendik aýaly duşdum. Olaram çintgäp-çintgäp sorýarlar. Waý-eý, bilýän zadym ýog-eý diýip, Aman sag bulardanam geçdim. Haý ýöne şu permäň ýany welin heleýlerden dolar tip. Özlerem çykypdyrlar ýaňky guşluk çaýyna. Aý üýşdüler daşyma üýşmän geçenler. Näme bilýän bolsaň bizi köseme daýdaýsana, jaý tüwül gelneje diýşip. Ennam janymy perdan etdiler ana çümmükläp. Ýene çaý Aý menem mana şu birden dilimden sypdyraýmaýyn diýip, diljagazym dişläp oturandyr. Şu haky çaý owurtlamaga-da gorkýan dagy. Içimden bolsa şeýle bir aýdasym gelýä, şeýle bir aýdasym gelýä. Haky dälirärin öýtdüm-ä gyz. Ýöne bar-a, hakyt ussaga, ana birdenem gözüm garaňkyrap, başym aýlanyp başlady dagy. Içimden bolsa öldüräýselerem men-ä hiç kime hiç zat aýtman diýýän. Hana, birdenem çaşyp diňarkan gaýdyp durra. Hakyt ölendir öýtdüm-ä. Alty minutdan soň özüme gelsem, heleý bary meni huşuma getirjek bolşup, ýüzüme şemmi çyrşaşyp otyrlar. Özlerem bar-a, Jaýtul gelneje, ýaňy çaşyp ýatyrka, şu bir zatlar, bir zatlar, bir zatlar, bir zatlar, hamyrdadyň welin şo zatlar çynmy gyw diýip soraýarlar. Hawa. Onuň aga, şonda çaşyp ýykylamda samrap dilimden sypdyran bolaýmasam gyw, şu ynanaý, Özüm bilen wagtyma hiç kime hiç zat aýdan däldim. Şu bäbenjik patalap etegime gaçsyn ussajan. Waý ussajan, ussajan, hiç kime aýdan däldim. Jaýty. Hä? Mykgyň itini ertire goýýan. Hä? Bu gün seni atjak. Hä? Şu ok Seň paýyň eken zaýty. Eý diýýän Hawa. Eý Bally. Gel Sotaý. Bally. Ussa. Otaý gel. Ussa. Men kowalýan däldir. Onçasyny häzir görüberýäs. Gel Sotaý. Waý dogan. Eý Bally. Men hökümet adamsy. Poçtalýon. Meni ataýsaň, seni hally milisiýa nätjegini bilýäňmi? Wah, şu seni ataýsam bardyr-a. Hally milisiýa maňa balşoý spasibo diýip. Gel Sotaý. Waý dogan. Eý Bally. Bally. Beýle geç. Beýle, beýle. Aýr kalaşyň öňünden. Taşla kalaşyňy. Dur! Sumkamy aýyraýyn. Gazetlerimi aýyrarsyň. Aýyrma. Gazet žurnallar sumkaň bilen bile atjak. Beýle geç. Eý Bally. Eý! Jümmi! Eý Jümmi! Aýryl hop okuň öňünden. Haý. Her tozaý tüwül. Beýle geç. Aňmet geç. Jümmi! Ho, ho, ho. Eý Jümmi! Ho. Ho, semenlikde ýaşan tokçy Anton aga pahyr bardy. Wiý, he, o ölenmi? Hawa. Güýüň ýatan ýeri ýagty bolsun. Aýyrsana, seňkine. Şo pahyr jaýlanymyzda bir gynançly, bir gynançly bir zaryn saz çaldyň-a. Hawa. Goýber şony. Baý-bo! Jaýty! Degäýdimkäle? Läş etdiň-ä muny. Jaýty! Jaýtygül! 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 Jaýty! Näme at dakjakmy meýdirana? A bäbenegimi çogduraý bolsaň nätjekdiň-ä? Meýdi çürşen. Ýaşa Jaýtygül! Sen ýaşap bilýäň Jaýty! Elbetde. Ýaşa Jaýtygül! Ýaşa Jaýtygül! Bibijana derek, belaň sapyny alarsyň sen indi. Bibijana derek, agzyň okuny alarsyň sen indi beýt. Ýok berjek towhadary bilen täk geder bolar bolup. Beýle çürşen, beýle çürşen. Näme bolanmyş-aý? A bir ok ýarmak atylaýypdyr-da gaharymyza. Näme öldüň-aý walla? Bibi jana aýtdyňmy onsoň? Gördüm. Näme diýdi? Belaň sapy diýdi, agyň oky diýdi. Meý! Adam bolsalar jaýty. Bu arabany mugt bejerip bereýin ol jaýty bul. Mümmiýdi çürşen. Şu özüň bilen deňlep durmaýyn sen. Bolmasa sen etmesini etmeli bara sen tokmaga ýazdyryp bara. Sen bäbinijiňi gözüniň aňyrsyna. Bolýar jaýty adam bolsana jaýty bolýar o. Indi öýlenjegiň çyn bolsa meniňle. Hawa. Geç üstüne. Geç üstüne. Dur bereýin şu taýda. Geç üstüne cüpbem dur. Maňa öýkünen bolýar. Bolýar, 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 jaýty Adam bolsana jaýty. Sen meýdiňmi? Ilki bilen üsti başyňy düzet. Fasonlyja bir zat geý. Muýy, sakgal murtuňam ýok et. Iň beterem bar-a, Bibijana söýgi hatyny ýaz-a. Ýaşa saýty. Men Bibijana derrewjik seň söýgi hatyňy eltip bereýin. O-da seň hatyňy okap, seni duşuşyga çagyrar. Ana, şo ýerde-de ikijigiňiz Gümür-ýamyr edip toýuň sähetini bellärsiňiz. Şümmü? Ilkiňmi daçanda? Öjüň çalyny boldy. Anna Patron! Dostum! Jümmüz Okokjan! Inim! Bibijan almasam, meňki bolmaýar diýdim gerek. Diýdim, diýdim. Men çyn aşyk diýdim gerek. Diýdim, onam diýdim. Bibijan almasam, men dälirýän diýdim gerek. Onam diýdim, ozalam bir sag adam däl o. Anna Patron! Men derrew sakal-murtum ereýin, senem päkiň sallaga geliber. Eý, bally! Päk ýürekden zähmet çekýär kolhozçylaň hemmeleri, A näme üçindir işlemeýär brigadyryň ýeňňeleri? Tarla traktorym, tarla sen dynman, Tarla traktorym, tarla sen dynman. Her bir dänäň müň bolsun, ös sen mekgejöwenim, Et ýag bolsun, ýüň bolsun, ösäý mekgejöwenim, Gaýrat et-de ösäý mekgejöwenim. Elimde oragym, çekijim meniň, Elimde oragym, çekijim meniň. Tartar, dost jan, men-ä gaçjak. Näme, näme? Gaçjak. Eý, Jümmi! Gaçma. Sen gaçma, sen gaçsaň, hökman menden bolar. Ana tartar gaçyrypdyr diýerler. Gaýrat et-de gaçma. Indi bu işiň soňy näme bilen gutarýar? Hemmejesini bilelik. Başa näme gelse bileje çeker jümmüm. Gaýrat et-de entek gaçma. Bolýar. Bolýarmy? Entek gaçma. Eý, tartar! How! Aý, tartar bolup öldürsin bolýa! A getir-ä päkiň salan bolsa çaltyra. Eý, ballym! Men-ä seň sakalyňy syrybilmen-eý. Soň bir zat bolar hökman menden görerler. Ýöne jümmi syrar indi jümmi. Hä? Ussagol! A men päkä bolýan däldirin-ow! Jümmi! Ow! Haw! Ikiňem atar. Telpeg-ä kakamyňky. Alykda bular meň kakam däl. Telpeg-ä kakamyňky. Kaka, özüň baýmy? Kaka. Kaka. Kakam, kakam şu. Telpegem kakamyňky, özem kakam şu. Tüýs bolaýypdyr. Dul heleýiň pişigi ýaly bolup asyl gelşiňe gelipsiň sen. Maksadyňa ýetipsiň. Içerini çaýkajak bolup bulana-bulana ahyr jyrtlap dyndyňmy? Aý, bi heleý taýak iýmese indi ynjalmaýar-y. Hany barmajygyňy bir batyr, gözüň nämeler görýär? Mä, Arkamda hökümet bar diýip, bu aýallar üstüme heňkirip duran-a bolmaýyk walla. Indi näçe gündür, yrsarap her hiller bolup çykdyň-a sen, ejiz göwnümi kän ynjydansyň sen. Hä, seň göwnüň bilen öz täniňi Kaka ejeme degme! Çaga degme! Eşidýämiň? Degme çaga! Çaga degme kaka, çaga degme! Indi besdir! Iki çagamam ýanyma alyp aýalla onuňka gitjek. Indi biziň it diýibem adymyzy tutaýmagyn. Biz-ä indi sen diýmeris. Senem biz diýäýmegin. Tünegiňem, içeriň goşlaram özüňe nesip etsin. Hol aljak täze aýalyňa nesip etsin. Wah, siz bir bal günüňize bata görüň. Ýörüň çagajyklar! Heý! Maňa şu öýem gerek däl, tünegem gerek däl, goňşynyň goşam gerek däl. Maňa diňe oglum berseň bolýar. Gurça bärik geç! Gurça bärik geç! Geç. Be, ogla berläýmek saňa. Şola hiç ýeriňe geçmez. Gurça. Gurça oglum, gel balam. Gel balam. Gel, geçiberik. Eý, eşek ataly. Taýagy iýeň sen. Kime diýýän? Bärik geç. Bärik, bärik geç diýýän. Geç. Gurça. Gurça oglum. Geçerik. Gel oglum. Dur şu şerde. Oglum Gutjan, bärik geç. Gutjan, bärik geç oglum, bärik. Ýerjagazyňa geç, bärik. Oglum, balam. Bärik geç diýýän! Kaka. Ha? Kaka. Men şu seň terbiýäň bilen-ä idil adam bolup ýetişmen how men. Malades Gutjan. Malades! Malades. Baý bo-o-o! Heýlem asyl! Haý, ýagşam bir gürledi-ow. Şeý diýä. Heýlemi? Boldy-da weli. Äý, bar-aý, şu kakyjy gurt ýaly şu penerem seňki bolsun-aý. Ýür balam, ýür. Duruň hany, duruň! Goşuja gyzym. Hä? Gel sen bir gitmäkäň oşşak galaýyn. Eje! Oşşaýdynmy? Oşşaýdyn. Gurçuk, oglum, bar senem ataň bilen hoşlaş. Bar oglum ataň bilen hoşlaş, bar oglum. Bar diýdim. Kaka. Kaka. Bolýar-aý kaka. Hmm. Bolýar-aý. Seňem bir galy suwuň bilen eşek atalyň. Bolýar-aý kaka. Indi seň öz galy suwuňam bar. Selim. Eşidýärmiň? Aýalyny kowany haýsy statýany doňdurýandyklaryny bilýärmiň sen? Ýok. Bilmeýän bolsaň bilip goý. Aýalyny kowan bilen traktora sögeniň statýasam deň, süregem deň. Men aýalymy kowamok. 9 ýyla çyk gidýäň aýagyňy sallap güm gidene. Men aýalymy kowamok. Oň özi gitdi. Ola ondan hem erbet. Diýmek sen oňa feodal gözi bilen garapsyň. 147-nji statýaň ikinji maddasy. Konfiskasiýa imuşestwa. Prigovor okonçatelnyý, obžalowaniýa ne podležit. Üç ýyldan dokuz ýyla çenli güm gidene gidýäň aýagyňy sallap. Ballymjan, beýle däläň ýanyna men-ä görünip bilmen. Men-ä gitdim Ballymjan, jümmi. Gitdik dogan. Tar tar dur. Tar tar dolan. Tar tar dolan ýüzüňe diýýär. Bolýa diýýär. Häzir Bibijana söýgi hatyny ýazýar. Näme? Ine saňa kagyz, ine-de galam. Men aýdýan, sen-de ýazýaň. Eý, Ballym, seň özüň aýdam, özüň ýazam. Meni muňa goşma. Tartar, How. Sen buýra-buýra edip gelşikli ýazýaň. Eý, Bally, soň meni poçerkimde tanarlar, bilýäňmi? Naçarlyma, Tartar, naçarlyma! Ballym jan, şuny zor bilen mejbur etmek bolýar. Zor bilen mejbur etmek, jümmi. Sen, Şaýat bolsun. sen entek meň, Şaýat. meň zorumy görmän sen. Bolýa, bolýa. Bolýa, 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 Bally, bolýa. Bolýa, Tartar, ýazaýsana. Bolýa. Ýazyp goýber, Bolýa. Ýaz. Aý. Eý, Bibijan. Eý, eý diýip nä heleýiň ýazýamaý? Okaman ýökden goýber-de. Onda poz. Ýalan mawlaý. Täzeden ýaz. Hawa. Ýoldaş Bibijan jan. Ýoldaş Bibijan. Ara daşlykdan. Ara daşlykdan. Göwün hoşlukdan. Göwün hoşlukdan. Günde guşlukdan. Äý, ballym guşlukmy seret-ow güne, güne seret şu wagt. Aý, kim barlap seredip dur-aý, ýatdan how ýaz diýleni. Kim? Günde guşlukdan. Guşlukdan. Ana. Keýpler bäşikden. Keýpler. Keýpler bäşikden. Den. Ýakyn. Ýakyn ýürekden, ýakyn ýürekden. Ýakyn. Ýakyn ýürekden. Bally dürrekden. Üç ýyl sürekden. Heý! Oýny ýadyňa düşýär-aý walla. A bolýa-da how Bibijana ýakyn ýürekden bolsa bolýa-da şo. Ballymjan, saňa bolýan bolsa bolýa, bolýan bolsa bolýa. Ýaz. Köpden köp dogaý salam bolsun ku. Eý, kuň näme birlik ku. Bolsun ku. Eý, eý, aý söýgi alamaty bolaýmasa jümmüşel hä? Ku, ýaz. Köpden köp bolsun ku. Dogaý salam bolsun ku. Täze setiriň orta arasyndan ullakan harplar bilen buýra-buýra edip ýaz. Hawa. Hawa. Es, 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 ba. Ba. Es, es, bäň näme? Eý, Tatar, sen üç ýyl oturyp gelmän, üç ýyl ýatyp gelipsiň. Aý, kör sowat. Salamdan soňky sözüm budur ki, ol. Aý. Hä. Aý, köregin. Es, es, ba. Be. Ýazdyňmy? Hawa. Hawa. Ýoldaş Jan Bibi jan jan. Eý bally. Şunça jan hökmanmy? Hökman, hökman, hökman. Ýoldaş Jan Jan Bibi jan jan jan. Janym. Bibi jan. Ezizim we mähribanym. Nä näme kykyrdaň, näme kykyrdaň? Eý bally. Hawa. Ýaňky çüýşäň düýbünde azajyk Akmehmet galdymy? Hawa. Şony jyňky diýip yzyny şo zada ýazaýlyň. Şeýdäliň. Jüm şeýdäýliň. Ýör şo zada ýazaýlyň. Annaguly, men saňa hiç düşünmeýärin. Hä? A meň öz başyma bir tamym bar-a. Sen näme üçin meň tamyma baraýman mydama garaňkyň içinde meni şu ýerik çagyrýaň, hä? Ohow, Bibijan, oba içinde zakyslaşmadyk gyz bilen oglan bir jaýda ýeke galsalar birhili görülýär-ow, waý. Waý, indi zakyslaşda çaltrak. Seň ejeňem razy, meň ejemem razy, seň kakaňam razy, meň kakamam razy, senem razy, menem razy. Nämä garaşýaň, kimden çekinýäň? Özüňem komsomol guramasynyň sekretary. Hiç kimdenem çekinemok-ow men, Bibijan. Ýöne birkaý şeýdip söýüşip gijelerine gizlin duşup gezäýjek boldum-da. Zaksdan geçem duşan bolup berseň dälläraý. Annagül sen ýaman birhili-le. Hä. Aý birhili ýaman utanjaňlaý sen. Duşup başlamda ertir tegelek iki aý bolýa. Sen ýöne henizem meň elimden tutup göreňok-da. Özüňe mekgejöwençilik brigadasynyň brigadiri. Utanamok-how, Bibijan, utanamok men. Biri göräýmesin diýip çekinýän. Seň abraýyňa gowy däl-ä. Şu garaňkyň içinde, şu çola ýerde ýer kim bizi görer öýdýäň? Hä? Aý, elden tutmaly bolsak tutaýarys-aý walla. Goý. Uzat-da eliňi. Goý, bul oglany. Olar ýaly zat diýip oturman özüň bildirtmänjik tutaýmaly ahyry. Gyzyň razyçylygy bolmasa bildirtmänjik tutjakka Bibijan. Annagül sen ýaman birhili. Waý. Hä, nämä gülýäň? Şu goşun gullugyna gitmäkäň saňa näme üçin Annagül selpi diýýärdiler-eý? Muň gülýän zadyny. Öň selpi diýseler diýendirler-dä. Indi diýmeseler bolýa-da. Annaguly. Hawa. Annaguly. Hä? Şu ýüzügim bar-a. Birazajyk barmagyma gysýa weli, şuny barmagymdan çykaryp beräý-dä. Haýsy? Waý-eý, haýsy diýip ýekeje ýüzügim bar meň. Ynha şu. Bibijan, men-ä ony barmagyňdan çykarsam, senem ony birdenlikge ýere gaçyrsaň, garaňkyň içinde tapybam-a bolmaz ony. A sen çykaran badyňa men kisäme saljak. Al çykar-da indi. Aý, Bibijan. Aý diýme sen oglan, öýkelärine giderin häzir. Bolýa-how, bolýa, öýkeleme, getir çykaraýyn. Waý! Hä? Biri-ä bar ýaly. Hany? Hiç kimem ýok. Şükür. Duşuňyza oňatja geçýärmi? Aý ganyma. Duşuňyza päsgel beräýene dälmi? Ýok-laý. Aman Bibijan. He, Aýnabat eje näme boldy? Wah-eý, ullakan bir bolan zat ýok-la. He? Ho, demirçi Bally ussa bar-a, şo saňa hat ýazypdyr. Bibijana eltip ber diýibem Jaýtygülden iberipdir. Oňam bir iş çykdy-da, maňa tabşyrdy. Menem aldym-da gaýdyberdim. Me, al gyz hatyňy. Bu nämäň hatyka, Aýnabat eje? Bally ussaň menlik beýle gyssagly näme işi barka? Saňa aşyk bolupdyr ol işine. Näme? Seni söýýän diýipdir o haýran. Öňki aýalymy aýyrdym, indi sen maňa geläý diýip bir samsyk gyran degen. O şeý diýip ýazaýypdyr-da. Waý, Aýnabat eje! Aýnabat eje, Aýnabat eje! Eý, waý! Aýnabat eje! Ussaňa? Hawa. Eý-waý! Özüňem meni? Nesip bolsa mendir. Siz bara, siz bara! Maňa aşyk boldum diýip ine şu haty ýazypsyňyz. Utançsyz! Men-ä sizi atam ýaly adam hasaplap ýördüm. Siz bolsa men aljak. diýip öz aýalyňyzdan, çagalaryňyzdan aýrylyşypsyňyz. Siz-ä bir utançsyz adam ekeniňiz. Näme indi, şäherden gelen gyz diýip näme diýseňem bolýandyr öýdýäňizmi? Bütin obaň içinde meni masgara edip, utançsyz, şu ejeme bir aýdan entek, şu ejem bir gelsin entek! Şu men bar-a! Men bar-a, men bar-a! Düýe bolup ölsemem, ýekeje çorbalygyňam saňa ýetmez. Ondan ýaňa tamagy sala daňlan ýaly bolarsyň. Halaşýan ýigdimiň ýanynda meni masgara edip, utançsyz, şu ejeme bir aýdan entek, şu ejem bir gelsin entek! Ýoldaş Bibijan. Barlym dur. Bibijan. Gyzym. Başarsaň şu Bally daýy meni bagyşla diýse. Hawa. Nätjekde bir bolmaz iş bolupdyr daýym. Hawa. Nätjek öldürjek muny. Öldürjek. Atjakmy? Özem eden işine puşman edip yzyndan ýetirenok. Eden işine şeýle bir ökünýär. Puşman eden gerek. Wah! Wah! Gör, gör, gör oň ökünäýşini. Wah! Gerek. Ökünýär gyzym. Gaýrat etdim, men-ä bagyşla diýjek. Hawa. Hany o zaman ýaňky haty menem bir göreýin-le. Uly kanun ýok. Bibijan! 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 Aglama, Bibijan, aglama. Komsomola aglama gelişmeýär. Ussa aga! Annaguly! Annaguly! Men ölsem-ä ýeriňki, ölmesem. Hä, ussa aga! Näme, sakalyň syryp, fason eşik geýeniň bile tanalman öýtdüňmi? Bibijan, bar birki munt daşarda garaş, meň ussa aga bilen örän gysgajyk gürrüňim bar. Annaguly! Ine saňa ýaňja saplanan päkize çarşak! Al! Süsdür! Süsdür kükregimden! Eýgöp diýsem, atamyň tohum bolmadygym! Al! Duraýsana-ow bi. Annaguly, süsdüräýjekmaý? Örän berk, öte berk oýlangyl inim, Annaguly. Ýok-how, Balda, aýryp goýjak hotaý. Wiýa, heýlemi? Hawa. Nädýäň-eý, saga? Saňa çarşak dürtüp meň nä sende köýüp ýatan arym barmaý? Ýöne komsomol ýaçeýkasynyň başlygy höküminde men bilýän näraý. Konstitusiýa laýyklykda her bir sowet graždanyň azat söýgä hukugynyň bardygyny men bilýän. Ýöne sen söýseňem o söýmese seň söýgiňem söýgi däl näraý. Şeýleräk näraý how. Hawa. Birhiliräg-ä boldy welin, sizem aýyplaşmaň görüň ussa aga. Bally, uzat eliňi, Bally. Bolýar-a, Bally diýen. ussa aga. Bally, uzat eliňi. Ussa aga. Berekella. Berekella! Berekella. Berekella, sen hakyky komsomolist. Sen partiýa hataryna geçmäne tüýs mynasyp ýigit. Seň beýtmegiň diňe bir kolhozçylary däl, oba intelligensiýasyny hem. Dabarasyny belende göterdi. Berekella sen partiýa hataryna geçmäne tüýs mynasyp ýigit. Berekella inim. Bibijan. Berekella. Bibijan. Ýör ikimiz raýon merkezine baryp zäkisi arzamyzy tabşyraly. Ýör Bibijan. Waý, men-ä ýaýdanýan. Ýaýdanma Bibijan, ýaýdanma. Jümmi daýy, bir gaýrat etsene. Komsomollar gollaýar, ýaýdanma gyz, ýaýdanma, beýdip durmaň bolmaýar, ýaýdanma gyz, ýaýdanma, beýdip durmaň bolmaýar, ýaýdanma gyz, ýaýdanma. Ýaýdanmaý men neneň, Ynan oglan aýdanma, Gorkýan atam enemden, Ynan oglan aýdanma. Durmuş gurmak bir gezek, Gaýtalanmaz her gezek, Ömür uzak, ýol uzak, Hiç aýdanma, aýdanma. Ömür uzak, ýol uzak, Hiç aýdanma, aýdanma. Ömür uzak, ýol uzak, Hiç aýdanma, aýdanma. Anna Parparjan. Haw. Dostum. Haw haw. Jümmi dostlukjan. Haw. Inim. Haw. Mena uly ile masgara bolandyr. Aý bolýar-aý bally. Oba çykarlygym galmady. Bolýar-aý bally. Indi obadan göçäýmesem boljak. Bolýar-aý bally. Bolýar-aý bally. Näme bolupdyr? Başlygyň adam söküzi bar-a. Çolaşapdyr-a. Haýsysy? O rekord diýen tarhan öküzi. O seň soňky ýasan zynjyryň bar-a. Hawa. A şony üzüp-üzüp edip taşlapdyr-a. Bilgeşin boşan rol öküz. Bilgeşin meň ýasan zynjyrlam üzüp-üzüp eden rol. Nirede ol? Ballym gitme. Gitme ballym gitme. Sen gitseň rekord seni erbet süter we öldür. Soň menden görer ballym. Gitme ballym. Belki meň Ol rekord bilen süzüşesiň gelýär. Belki men ölesim gelýär. Bally, bolşuň nähili? Tertip düzediň yollar şeleýler tertip düzediň. Köpçüliklerine tertip düzediň. Ba ba ba. Sizem bolgusyz sesiňiz bilen sag adamam öldürjekler. Çagalaryň yzyndan adam iberildimikä? Gitdiler Sarja, gitdiler. Ýetişäýseler-ä ne ýagşy. Ertire galsa porsar neresse. Ýuwaş bol how! Porsap näme, ölen barmy bärde? Aý, aýagy süýnüp saňňat bolup ýatanok aýdaýdyk how! Aýtma şoň ýaly zady! Bolýa how, aýtmaly. Maňa bir zat Ýok, diýäýme. saňa zat diýen adam Mele ýok. depesik! Sarja! Ýuwaş! Ýuwaş bol! Ýene-de bir gezek pyt edäýseň, sese goýup çotuň bilen gumuňy çekerin. Bolýa how, bolýa. Şu gözüňi hop edilen ýetim bolaň gözi ýaly edip, saňa-da gep çöwür diýseň. Otur! Jyny maňa düşäýýär. Otur diýen! Ýok indi beý. Ýoldaşlar! Ýoldaş kolhozçylar! Kolhoz aýal-gyzlar! Wedaliniň oba intelligensiýasy! Oturyň! Bir sebäpden Bally ussamyzy öküziň üstünden bähbit boldy ýoldaşlar. Ussamyň ýagdaýlary niçik? Heý bir umyt barmydyr ýa-da. Otur how! Başla gelin Ýoldaşlar! Häzir biz Baldy ussany eksponat hökmünde, ýagny görkezme esbap hökmünde ulanmaly boljak. Bolnoý! Ýagny hassa Bally Mollaýewiç örän agyr ýagdaýda, ýagny krizis ýagdaýda meniň elime düşdi. Onuň prawyý aýakynyň ine şu ýerinde zakrytyý perelom obnaružitsa etdi. Çep aýakynyň stupnýasy silno gaňrylypdy. Unus beriň, ine wot zdes. Öküziň şah tarapyndan znaçitelnyý çikese sezewar bolupdyr. Üç santimetr çuňlukda öküziň şahy dürtülipdir. Unut beriň, ýoldaşlar. Indi bolsa geliň bolnoýyň kellesine geçeliň. Geçiberiň Raisa Ýemşikowna, arkaýyn geçiň. Sag gözüne slaw bogu şikes ýetmändir. Çep gözünde weli serýozny problema bar. Sebäbi onuň glaznoý ýabloçkasy ýarym santimetr gapdala süýşüpdir. Sag gulagyna slaw bogu hiç zat bolmandyr. Çep gulagynyň welin opýat-taki ýokarky bölegi biraz ýyrtylypdyr. Burnuna sarrapina bolupdyr. Sypjyrylypdyr diýeli. Sypjyrylypdyr. Prawilno. Diline slawa bogu şikes ýetmändir. Emma iki sany dişi welin agzyndan gaçypdyr. Döwülip gaçypdyr. A может, Ýuwdandyr. Dişlerine bir zat diýýär. Ikimiz ýaly bulamak ýalaýmaz hiç zat iýip bilmez. Harja! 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 Çyk ýygnakdan! Ýygnakdan çyk! Kolhozyň baş aktiwi bolup, oba zähmetkeşlerine görkezeni görerler şu bir. Ýygnakdan çyk! Çyk ýygnakdan! Aý, ýok, gel sese goýalyň-laý. Hany kimde-kim Sarjany güm edip ýygnakdan kowmaly diýen adam elini galdyrsyn! Galdyr belgini! Duruň adamlar, heý, duruň! Başlyk, sen Sarjany kontordan kowulýaň, ýöne Ballysaň howzuny kowmaga hakyň ýok. Zähmet şu gabat gelenok şol. E, dogrudanam, şu Anna tartar üç ýyl oturyp gelensiň, hemme zäkun bilýär-ow şuny. Geliň onda şuň diýenine şu gezek üçe ýok diýmäliň. Onda ýamaşgandan sese goýalyň. Kimde-kim Sarjany Gum edip ýygnakdan kowmaly däl diýen ady belli galdyrsyn. Garşy özüni saklan gazyk bolup otur. Ýene-de bir gezek byt edäýseň, sese goýup çotuň bilen gümüňi çekerin. Adamlar, Otur! adamlar, adamlar. Men edil şu minutda dogtorymyza bir soragym bar. Başlyk rugsatmydyr? Sora. Raisa Ýemşekowna. Pažalsta. Bally ussamyzyň mundan buýana Çagalaryny köpeltmäge ýagdaý bolarmyka ýa? Aý, ýa, Alla tartar! Aýal maşgaladan soraýan zadyň dagy nähili-aý? Bir hili gelşiksiz dälmi? Gelşiksiz däl başlyk, bu örän wajyp mesele-ow. Bärde adamyň geljekki ykbaly barada gürrüň gidýär. Niçiwo, niçiwo, başlyk, niçiwo. Hawa. Men doktor. Men obýasnit etmek meniň borjum. Hawa-la, ana. Bolýar, Esemşikin, aýdyň. Unut beriň, ýoldaşlar. Bu meselede birahat bolmaga hiç hili esas ýok diýip men pikir edýärin. Adamlar, adamlar, edil şu minutda men ýene bir meseläni pataladyp orta atmakçy. Siz hemmäňiz bilýäňiz, men ni za şto üç ýyl oturyp gelen adam. Ýo, Alla tartar! Ýuwaş! Ni za şto däldir, za ştodyr. Şonda-da bir hakykaty aýtmasam boljak däl. Kolhozymyzda hemmäňiz bilýäňiz. Şu patdybaşlyk bilen Raisa Ýemşekownanyň öňräkden bäri halaşyp ýörenini bilmeýän ýok bolar. Şoň üçinem patdybaşlyk bilen Raisa Ýemşekowna goşlaryny birikdiräýsinler diýip, men kolhozçylaryň adyndan teklip edýän. Neneň görýäňiz? Ýoldaşlar, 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 gadyrly kolhozçylar, kolhozçy aýal-gyzlar, oba intelligensiýasy! Wah, men razy-la! Asla men ikelläp razy-la! Ýöne şu Raisa Ýemşikowna aýdyň-how! Şol uzaga çekdiren bolup ýöraý. Aýdaýyň-a-how, aýdaýyň şuňa! Tagyr aýa! Oglany kösemede bor diýäýsene gyz. O sered-ä murtundan nazat galmandy. Eý seni şeker, bolýa diýäýseňle. Eý seni şeker, bolýa diýäýiň-ä. Patdy başlyk. Hä! Meniň uly bir şertim bar. Aýt şertiňi Raýa! Aýdyň, aýdyň. Patdy başlyk. Hä! Eger siz nas atmagyňyzy taşlamagy söz berseňiz, onda men obezatelny size zamuž çykmaga razy bolaryn, может. Raýa! Ynha, ine, ine şujagaz ýerde meň nas kädim bolmaly. Ine, ine şujagaz ýerde. Hä, ine meň nas kädim Raýa! Alyň, äkidiň, geçmişiň zyýanly galynysy hökmünde mekdep muzeýiniň görnükli ýerinde görkezme sap edip goýuň. Şundan şeýläk men nasymy reska goýýan Raýa! Goýdum nasymy. Batdy başlyk. Hä! Siziň şeýle jogap berjegiňizi men öňden çowuşdym etýärdim. Ýoldaşlar, onda bizi bir... Bandoýumyz özüne geldi. Başlyk, Selim aýy, salowmaleýkim. Waleýkim. Oho, Anna Tartar dostum. Senem asyl bärdemiň? Seni bu ýagdaýda goýup men nirä gideýin, bir nemse. Aý, obadaşlar aman saglyk. Şaş bolaýypdyr neresse. Gelinler, Sizem asyl bärdemisiňiz aman sen aňyrkyja gelin aman sen aman. Eý, toba, toba. Başlyk. Haw. Çagajyk, çagajyklaryma habar edildimikä? Yzlaryndan adam iberdim, gelerler. Gelip ýetişmeseler aýdaweriň. Menden razy bolsun. Başlyk, menden razy bolsunlar. Aý. Günämi ötewersinler. Birden gelip ýetişmeseler aýdawer. Aý, goýaý ussa. Ýetişmeseler diýip näme seni ylgaşlap, hasanaklaşyp öwlüýä göterip alyp barýan mamaý. Ine Raýa gelneje gapdalymyzda dur-a. Basymam pagta ýygym başlanjak. Biz oňa çenli tut ýaly sagalaýmaly. Raýa şuňa özüňiz seredersiňiz. Ýoldaş heleýler tertip edeliň! Ýoldaş heleýler! Ýoldaş heleýler tertip ediň! Ogulgurban! Sesiň dagy nä tüýs-aý! Adamlar zähmetini ýalýarsyň-da. Näme bolanmy şuňa, bolan zat ýog-a, birki ýerini sypdyrdypdyr diýäýmeseň. Ine ýatyr alnynda näme bolup. Ba, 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 utanmadyňmy nätdiň? Watan! Otur! Näme boldy saňa, he? Ennam janyň saralgyla seň, ýaman horlanypsyň-la. Aý, üýtgeşik bolan zat ýok-laý. Ol başyň rekord diýen adam çöküze sene-mene eden bolduklaý. Ol ikimiziň bileje galdyran haýatymyzy şah bile süzüp ýykjak bolup dur zaňňar. Onsoň girdik öküz bilen südüre. Kim ýeňdi onsoň kaka? Baý-bow, kakaň waka kim ýeňjek? Hany öküz gazygyndan galybilmän bagryny ýere berip ýatyr. Soýup goýber how ony, bolmasa onyňam haram ölýä sen. Sese goýup gümüňi çekýän sen. Gyýw oglan, Agyrýan ýeriňem barmy? Öň bady. Emma sen geldiň welin indi emma ýok. Bolaýypdyr onda. Tüýs bolaýypdyr. Bolýalaý Ogulgurban. Näme bolanmyşaý? Bagyşlaý how. Näme Ogulgurban beýtmesene walla. Beýtme oglan bagyşlaýsana how. Sen ilki çagalaňdan ötünç sora. Utançly. Biz eýýäm kakam bagyşladyk, bagyşladyk Eşitýäňmi bagyşladyk diýýärler. Bolýalaý ogluran bir ýazykdan är ölmez diýip eşitmänmidiňaý beýtmesene walla. Eje, eje näme näziňi artdyran bolýaňow. Daýzamlarda kaňa kakaň yzymyzdan gelenok, kakaň yzymyzdan gelenok diýip aglap ýürege düşýädiň. Indi näme näziňi artdyran bolýaň. Bagyşla, bagyşla. Bagyşla eje. Bolýaly Ogulgurban, aý oba masgara etdiňaý. Näme bolanmyşaý. Han bir bäriňe dolansana how. Jümmi. How. Açarlar walla. Eý ogul gurban bäriňe dolan bakaýyn saňa. Eý ogul gurban bäriňe dolan bakaýyn saňa. Dolandym yza, meteşler size. Dolandy yza mätäçkäm söze baksam bak oňa. Almankaň söýdüm hem ýanyp köýdüm oňatja ýarym. Almanka söýdi hem ýanyp köýdi oňatja ýarym. Özüň halatdyň, soň kän aglatdyň, äsgermän meni. Özüň halatdyň, soň kän aglatdyň, äsgermän ony. Indi beýtjek däl, bytdam etjek däl, ynan sen maňa. Indi beýtmez ol, bytdam etmez ol, ynan sen oňa. Bileje bolaly, döwran süreli täzeden ýene. Bileje bolaly, döwran süreli täzeden ýene. Bileje bolaýyn, döwran süräýin täzeden ýene. Bileje bolaýyn, döwran süräýin täzeden ýene. Ine, hormatly tomaşaçylar, siziň ýaňky tomaşa eden Türkmen milli ýaşlar teatrynyň Sen söýseň meni atly spektakly siziň göwnüňizden turdumyka diýip men pikir edýän. Goňşularynyň biri Hojaşa, Goňşy diýýän-ä, eliň boş bolsa, saçymy syryp beräýseň diýen. Onda Hojaş, Aý, şon-a başaryp biljek däl-aý, özümem ile syrdyrýan diýipdir. Obadaşlaryndan kimdir biri gülmek üçin Hojaşyň aýalynyň adyndan polisiýa bölümine ärim maňa gün berenok, içip gelip häli-şindi urup-sögüp azar ýamanyny berýär diýip arza ýazypdyr. Arza bilen tanşan uçastok inspektory dessine Hojaşy bölüme çagyran. Aýalyňyzdan arza bar diýibem, ony gyssap ugran. Esassyz, biderek ýere çagyrylanyna içi ýanan Hojaş bu ýerde-de degişmesine başlaýar. Näme üçin aýalyňyza el galdyrdyňyz? Ol öz işim. Ynha şoň üçinem, aýalyňyz arz edipdir. Ol öz işi. Ýene-de urarmysyňyz? Ol öz işim. Ahmal bolmaň. Şu arzany ýazan ýene ýazyp biler. Ol öz işi. Ýene-de bir gezek şuň ýaly ýagdaý gaýtalanaýsa, işiň göni suda geçirerin. Ol öz işiňiz. Sud azyndan birki ýyla doňdurar. Ol oň işi. Sizden ýene gaýtalarmyň ýa ýok diýlip soralýar. Ol öz işim. Bir üýşmeleňçilikde bir adam gapdalynda oturan birine, Ýör, daş çykaly-ow, iki agyz gürrüňim bar diýip, ony daş işige alyp çykan. Şondan soň, o diýen köp wagt geçmäkä oturanyň ýene biri, Pylany! Hany bir bäş-ýi minut daş çyksana diýip, adyny tutan adamsyny daş işige çagyran. Şoň ýaly hereket soňam birki ýola gaýtalanan. Bir öwrümde Hojaşam daş çykýa-da, işikden boýnuny uzadyp, Weli Kömekowiç, hany bir minutlyjak daş çyksaňyzlaň, gürrüňim bar diýýä. Weli Kömekowiç diýilýän adam daş çykýa. Hoja şondan hal-ahwal sorap urýar. Nähili onsoň, saglyk gurgunlykmydyr? Şükür. Mal-garalar baş-bütin abatmydyr? Şükür. Goňşy-golamlaram gurgunçylykmydyr? Şükür. Bu günler näme işleýäň? Äý, şo öňki işdir. Tüweleme, bolubilýär. Ýör onda içerik giräýeli. Weli Kömekowiç diýilýän adam Hojaşyň bolşuna geňirgenip, Wiý, nätdiň-aý muny? Oturan ýerimden daş çykaryp, bar soraşjagyňam saglyk gurgunlykmydy? Ony ýaňy oturan ýerimizde soraňda bolanokmydy? diýýär. Hojaş kinaýaly ýylgyrypdyr-da, Nämä geňirgenen bolýarsyňyz? Şu daş çykyşyp ýörenlerem şundan artyk gürrüň etýän däldirler-le diýipdir. Gürrüňçilik gyzyp, başlygyň üstünden düşülýär. Hoja şo muňa goşulýar. Oturanyň arasynda ondan oňa gep aýdyp ýören başlygyň şugulçylarynyň birem oturan ekeni. Hä, hä, ýeri onsoň, hawa, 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 diýip, ol Hojaş gürrüňe başlanyndan, başlyga şugullar ýaly nämedir bir zatlar eşitjek bolup dert-azara galan. Hojaş edip oturan gürrüňini birden tapba kesipdir-de, oňa, Görýän welin, gepe suwsap gidipsiň öýdýän. Şu ýüregiň ýarylýanam bolsa, menden-ä saňa şu gün şundan artyk gürrüň ýok. Hany, ertir dagy bir aýlanyp gör, onsoň görüberýäs-dä diýipdir. Üýşüşip, ondan-mundan özara gürrüň edip otyrkanlar, biriniň gözi Hojaşyň täze tahýasyna düşýär. Onsoň ol ony gürletjek bolup, Tahýaň gutly bolsun, toýda tozsun diýýär. Sag bol, Taňry ýalkasyn, aýdanyň gelsin. Hakyky ak gaýma diýilýän tahýa ekeni. Keşdelerem lowurdap dur. Aý, hawa, hiç neneň däl. Hojaş iki ogluny öýlendirip, iki gelinli adam. Ýöne oň gelinleriniň ikisem tikin çatyndan baş çykmaýan gullukçy gelinler diýýär. Ol adam şondan habarly bolansoň, Hojaş näme diýerkä diýip, E, gelinleň biri edendir-dä muny diýýär. Hawa-la, tüweleme, muň ýaly tahýa biziň gelinlerimiziň çep ellerinden gelýär. Gidip jygyllykdan çep elleri bilen alyp geläýýärler diýip, Hojaş ýüzugra oň gepine görä jogap berýär. Myhman ýeri gadyr edip, naharyň gapdalyndan balygyň garyşbilindenem goýan. Hojaş dadyp görse, ol agzyna ýarap barýar diýýär. Onsoň o kän bir beýleki naharlar bilen bolman, ondan çemçeläp iýmäge oturan. Şonda öý eýesi gysylyp, Myhman, şuň her kilogramyny 200 müň manatdan aldym-da diýen. Häý, dogrudyr, dogrudyr. 400 müň manada-da degýä bi diýip, Hojaş öňündäki işbili öňküsindenem işdämenlik bilen topulan. Ýaz aýlarynyň bir güni Hojaş özüniň üç-dört sany deň-duşy bilen seleň meýdana çykyp oturan. Ýoldaşlarynyň etýän gürrüňleri oň maňzyna batmandyr. Çünki olar dürli içgilerden süzüşip, idili bir gürrüň etmän, manysyz lakgyllaşyp oturanlar. Şonda Hojaşyň gözi birden pessaýlap uçup barýan uçara hemem oň sesinden ürken düýelere düşüp, Be-be, şu düýelere ganat bitip uçmanlaryna şükür edäýmeli-aý diýen. Oturanlaryň biri oňa perwaýsyzlyk bilen, Ganat bitende näme-ow? Olaram näme uçar ýörerler-dä diýýär. Hoja şoňa. Beý diýme, how! Uçar diýilýän zat özüniň uçmaly, gonmaly ýerini bilip uçup-gonup ýör. Düýe diýeniň düýedir-dä, how! Uçup ýörkä, birden düýeligini edip, Heläk etdiň üstümize gonaýsa bildiňmi? diýýär. Hojaşlyň obasynda iki sany kör adam bolan. Özlerem olar dost bolup, şeýle kyn agzybir ekenler. Oba adamlary kähalatlar oýun edip olaň biri-birine gep berip agyzlaryny alartjak bolup görenler. Emma hiç bolanok diýýär. Ine ýene bir gün gürrüň ol iki kör dostuň arasyna çöp atyp bolmaýanlygy hakynda gidýär. Şonda Hojaş, Eger çynym etsem-ä, men olaň aralaryna tow düşürip, agyzlaryny alardaryn diýýär. Adamlar, Häý, näbileli-le, oňarmarsyň. Başartmasa gerek diýişýärler. Obadaşlary bilen Hojaşyň arasynda kör dostlaryň agyzlaryny alartmak hakyndaky jedel gyzyşýar. Ahyrynda Hojaş olary yzyna tirkäp, körleň üstüne gidýär. Bärden baryp, işikden jyklaşyp görseler, iki dost ümmülleşen bolup oturanlar. Hojaş olaň biriniň adyny tutup, Hany, birje minut daş çyksana diýen. At tutulan kör, Kimem bolsaň özüň geläýsene. Bilýäň-ä, men bir kör adam-a diýýär. Emma Hojaş, Ýa-eý, gel diýlende geläýsene diýip, ony şo çagyryp duran. Çagyrylan kör, özüniň barmasa bolmajaklygyna gözi ýetirip, daş işige çykan. Şo bada-da Hojaş, Ine, bi-ä özüňki, ine bi-de ýoldaşyňky diýip, oň gulak düýbüni iki ýola suňşurýar-da, gidiberýär. Yzly-yzyna iki ýumruk iýen kör, oň özünden arany açyp barýan aýak sesine diň salyp durşuna, gygyrjagynam, gygyrmajagynam bilmän az salym durýar-da, Içi ýananyňam bir gülküsi bor diýlen ýaly, oň yzyndan kinaýaly, Häý, sagja bol-a, iş-ä bitirdiň diýip içerik girýär. Ýoldaş ondan, Kim o? Näme getirdi? diýip soraýar. Uruldym diýmäni kyn gören kör, Äý, tanamadym, getirilen zat ýok. Kimem bolsa ýygyp ýören deýýusyň biri eken diýýär. Emma ýoldaşy, Ýok, sen meni beýdip aldajak bolma-da, dogrujaňy aýdaý diýip, oňa müňkürlik edýär. Getiren zady ýok-ow. Aýtýan-a ýygyp ýören deýýusyň biri eken diýip. Hä-eý, beý diýmesene-how. Kimem bolsa bir zad-a getirdi. Ýaňy öz gulagym bilen eşitdim-ä. Bi seňki, bi-de ýoldaşyňky diýenini oň eşitdim-ä. Öň iki ýumruk iýende, indem ýoldaşynyň özüne müňkürlik edip duranyna jany ýanan kör, Hawa, getirdi diýýär. Häý, şeýdip göniňden gelsene. Hany, näme getiren bolsa, meňkini ber. Paýyňymy? Hawa, paýymy. Men alanda diýip, o kör ýoldaşynyň gulagynyň düýbüne ýumrugyny salýar. Şondan soň ol iki dostuň arasyna tow düşýär. Ýöne ol uzaga gitmäkä, oba adamlary bolan wakany aýdyp, olary ýaraşdyrypdyrlar. Hojaş öýüne gelen myhmanyň öňünde çaý goýupdyr. Ýöne myhman iki agyz gürlese, Aý, suwuňyz ýogyn eken-aý diýip, halys Hojaşyň ýüregine düşen. Oň bolup oturyşyna sabyr käsesi püre-pürlenen Hojaş, Näme-ow? Ýogyn bolup näme agzyňa syganokmy? E, sesiňi çykarma-da içibersene-aý diýipdir. Bazarda bir ýigit nas alarman bolýar. Nas satan oňa, Atyp gör-de, alyber diýýär. Görse, ýaňky ýigit eliniň aýasyny dolduryp duran. Nas güýçlüdir-ow, birden tutaýmasyn seni. O ýigit gysymyndakylaň baryny agzyna guýýar-da, eslije salym durýar. Soňundanam nas satana, Bäý-bä, güýçlüdir diýýäňiz weli, munuň tutýan zady ýok-la diýýär. Bir gyrada olara seredip duran Hojaş, Aý, inim, seni Hudaý tutaýmasa başga zat tutasy ýok diýip, nas satana derek jogap berýär. Gandyň gytyrak ýyllarynda Hojaş myhman ýerinde käsesine iki sany gant atynypdyr. Öý eýesi birneme gysyljak bolup, Myhman, öz öýüňizde etýänjäňizi ediberseňizläň diýen. Onda Hojaş, Wiý, şeýlemi dasyl diýip, käsesine ýene-de dört gant atan. Işýakmaz iki sany neşekeş keýplerini kökleşip, özara myňňyldaşyp oturanlar. Şonda olaň biri, Sütüňi hepdäň iki gününi dynç güni eden bolupdyrlar weli, şulaň şonsa däl-aý diýen. Beýlekisem, Hawa-laý, şonda bäş gün dynç edip, iki iş gün edenlerinde-de boljak-a diýen. Olaň gürrüňleri geçip barýan Hojaşyň gulagyna ilip, Ol iki günem şenbe bilen ýekşenbe günlerine düşäýse diýipdir weli, neşekeşleň içine düşäýipdir. Ýene-de bir gün şo iki neşekeş keýplerini kökläp, öz ýanlaryndan bolsady baryny ekişip oturan ekenler. Biri, Ýa, şu on iki gat jaýlaň Ululygyndaky ýaly neşe bolaýsa. He-he, bir ýan ujundan çekip ýatsaň diýse, beýlekisi, Halypa, şonda maňa-da birki mysal berermiň diýen. Hoja şoňa, Ýa-eý, inim, nätdiň-aý muny? Bolsa dekilenleri özüň oňarsana-ow. Näme bol, Aşgabatda on iki gat jaý bol. Al senem birini diýipdir. Hojaş bir ýaşuly dellekçä saçyny syrdyrmaga oturýar. O dellekçiň päkisi diýseň kütek ekeni. Kütek päkiň yzasyna çydaman Hojaş aşak egilip gitdigiçe ýere sokulyp barýan bolarly. Dellekçi, Näme, ukladyňmy-ow? diýýär. Hojaş, Hawa, diýen. Dellekçi oň bilen degişmek isläpdir. Onda belki, düýşem görýänsiň? Hawa, görýän. Her nämejik görýäň onsoň? Düýşümde bir çal eşek kellämi gemrip dur. Hojaşdan bu sözleri eşiden dellekçiden öwrülip ses çykmandyr. Hormatly diňleýjiler, siz Arslan Mätärowyň Hojaşyň hekaýatlaryndan diýen gysgajyk hekaýatlaryny diňlediňiz. Režissýorlyk eden hem-de hekaýatlary okan Juma Ýazmyradow, ses operatory Aýgül Annanurowa, redaktory Magtymguly Myşşyýew. Şadyýan şenbäň indiki sanyna çenli hoşlaşýas adamlar, sag boluň, saglykda görşeliň!